منم قرآن کلام حق، چرا من را نمیخوانی؟ چرا غافل ز من هستی؟ چرا از من گریزانی؟ منم آن مونس قبرت، منم نور شب سردت. بیا با من بگو دردت، اگر داری پریشانی. Bir oğlanlaň birisi enesi hey öre qarlıydı diye, yaşıl oluştu diye. Ýöne iyi biçketiniň özi derdefer, egin maş giydirip çıkarmasynyň özi derdefer, üstü başyny arasalamasanyň özi, nahar ýedirmesiň özi derdefer. Enesini diye bir araba minirdi de alıp gitdi diye. Bardy bir dağ dere, bir oyda kan möjek şagal bayırdı, enesini düşürdü de, enesen oturuşlarda men gelerin hazır dip, bir gözdeyiz, eciz. Enesi onu den dağ düzü koyup, şılada it kuşuyor, bir zadi dersinden bir rahat bolöýüllä, şey dip öldürmesen öljek zadi ýokdy dip enesini koyup iyidine gaýtdy diye. Hudaý faktasyn na'uzu billah. Amma yolla yine de ökünlü. Edin işine narahat bolupdyr. Eyvay şu men şey dip ololdan ene de hemmege. Ey men näme dip onu şey dip it kuşa da taam nahar et koýaýyn. Men muny beýtmäýinne. Ey ikun sabr edeýin, Hudaýyň ýazan zatdyr da imtihanlardy dip gaýta da enesiniň ýanyna ýörtüp bardy diye. Enesiniň ýanyna ýörtüp baranda enesi hayal etdi yine bir adam gelýän mukadib. Hayal etdi yine bir erkek adam geçip barýan mukadib. Näme diýdi? Ey dogan diýdi. Ey dogan bir läze dur diýdi. Bulady hey bir it kuşuň sesi kän diýdi. Hey bir şagallary ulaşýar diýdi. İntebih aleyh la ta'kuluhu az-zi'ab. Can dogan diýdi, şeýle garşyn oglum geçip gitdi diýdi. Şondan habardar bol, şagallar şonu ýamasyn diýdi. Subhanallah. Yine bir erkek mukadiydi, öz oğlu gelipdi o yanına. Ey dogan neydi, şeylek oğlum geçip gitti deydi. Habardar bol, şagalı yamasın şonluydu. Oğlum bunu şagalı şam edip koyacaktı. Ama enesi oğlum şagalı şam olamasın ne kaygıdı oti. Mader erguya tora merge tobat, merge anhuha hado merge fesat. Ene hiç vakt oğluna kâhimiye, ene hiç vakt kargış etmeye. Inen kargışı, ay üladın, ay yanadın, ay yıkıladın dip kargış etse de, sen oğlu kargış edenak, sen oğlun içinde bir pis kılık ba, şol pis kılığa bet dua edi oti ene. İçindeki pis kılık ülasın ne oti, şol yıkılıp yok bulasın ne oti. Olmasa ene hiç vakt oğluna hatta bet dua etmeye musulmanlığı. Amma bir yaşılı zenana bir vakt oğluna bir haklı gurrun aytdı diye. Bismillah. Ay yöne tamam dünya boyunca oğlanlara ders yani. Oğluna bir zatlar tapşırdı, tamam oğul gıyıllara bir avadan tapşırdı yani. Vakti görüptir yaşı 50 varıptır, 60'a varıptır. İnni ünki ayak yok, bil yok, diz yok, göz kulak yok, işlenak. Bir gün oğlunu sağırdı diye, oğulluydu diye. Bir akıl gurrun haydeyin sana bir tapşırgıyım ma oğulluydu diye. Gün be gün enen garrip bar ya. Gün be gün bilim bükürlüp, gözüm zeyiflenip, ağzımda diş kalman, Yevskim ağzıma vermeli vaktin yetip gelýär oğullypdyr. Hay oğullypdyr. Bir moga naharmy evime getiremde. Elim titrep barşyma däni, yüz gözüm bulaşasa, egin maşlama dökülüp däni ptala, egin maşlama hafaya datam dipdir. Can oğul kıyın görme dipdir. Yadyma düşür oğlan wagtynda ağzıma berýärdim, yüz gözüm bulaşdyrýardım. Kalam bilen tut yadım, egin başıma dökürdüm.
Oğul käde olardy nahary saçak bilen, öýçür bilen pytyradardyň, dargadardyň. Amma güler ýüz bilen ýygnap süýürip alardım. Oğuljan, bir gün näni garryp barýan, günme-gün egin maş giyip çykarmamdy gynalyp barýa. Egin maşym giydirjek moğam, gynanyp zordan giydiren moğam. Elim ayagym ısman duran moğa. Oğullany sen gyn görama. Yadyňa düşür küçük moğam. Nagadar ha egin maşlan giydirip çykarandyr. Oğul egerde şuýum yatan yerimde bolup, yatan yerimi hafalasam, oğul eger puşaga galasam, oğul yattan çıkarmagın bir omur sen puşaga ödedip, yatan yerin arassalap, elim bilen hafaňy ýuwup aýrandyryn dipdir. Ey oğul dipdir. Eger bir gün näni garryp, elini wilser bilen dükdür alyp gitmeli bolsaň, ataň elinden tutup ikiplenip baryan ataňy hyýawandan geçirmeli moğan. Hay ýürüýdi gatanrak diýamagyn. Hay zalmyň gyda dükdörlük bolly diýamagyn oğullypdyr. Ýadyňa düşür, ene ataň bolup mirizläňde gujagymyza alyp dükdörü eltendir dipdir. Öwürlik gelip gije daňat ýança perestar bolup başyňda oturandyryn oğullypdyr. Hay oğullypdyr. Bir moğa däni ayt bayram bolar dipdir. Bir moğa daş ýerden gelende salam aleyk edende men bilen näni elleşip elimden oňşamanyny utansaň ýadyňa düşür, men bir gün aýaň aşagyndan ýesga okşardym dipdir. Bir gün aýaň aşagyndan ýesga okşardym dipdir. Bugün kun men elim okşamanyny nenge dama aredama bolupdyr. Ey oğullypdyr. Bir moğa däni saçym agyryp, ýüzi gözüm gelşikden gaçyp, belim bükürilip däni şeýdi gahlan moğam dipdir. Menden ýigrenama, menden narahat bolup ýigrenama dipdir. Men belim saň üçin bükürelendir. Men saçym sen ýolunda agyrandyr. Men ýüz gözüm sen ýolunda mürşendir. Oğul bu ýaxşylyklary ýatdan çykaryp däni bir garry kempir, garry denahana ol galamdan soňra men bir eden işlem ýatdan çykaram oğullypdyr. Hatta Hazreti Abdullah ibn Umar radıyallahu anh'ın ýanyna bir gelip aýdypdyr, ya Abdullah dipdir. Men enemi girişimi yüklep, girişimi mindirip däni Hurasan ýurdundan haja alyp gelip Beytullah'ın daşından Safa Mervan arasında Arafat çölünde enemi arkamy yüklep hac ettirdim. Men enemin hakkını bitirendirinne inşallah dip soranla ol Abdullah ibn Umar näme dedi? La yok dedi. Wala talqatan min talqatiha. Wala talqatan min talqatiha. Hay oğulluydi. Enatan hıdmatını yerine yetiripdirin yani näme dedi? Ve haja alyp gidipdirin, beline arkaňy yüklep göterip aýlak gelipdirin dedi. Enatan kullugyny yerine yetirdiň ha jaýynda bolsun. Enendäni dünýäge getirmeň lähzelerini öňçäk burs derdi tutup, bursu tutup däni bir aguly dertler çekipdi, seni dünýäge getirjek moga şoň bir jesin nädir bitiren nädirsiň dipdir. Ol umr saýydan hyzmatlary, gijeler daňat ýança oýa geçirelligi, bagadar ha ýup arassalap seni egin maş giydirip, owodallap saklarlar olar jaýynda dursun dipdir. Seni dünýäge getirmäke, dünýäge getirjek moğolary burs derdi, burs agylygy tutup däni şol dertleriniň birsin nädir jobran eden nädirsiň oğul dipdir.